Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 11-nji maýy hepdeniň penşenbe güni efirde habarlar gündeligi. Gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzirlikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärim. Birleşen Ştatlar tarapyndan goldanýan söwüşçüler 10-njy maýda Tapka şäherini we Siriýanyň iň uly bentini Islam döwleti toparynyň elinden basyp aldylar we Rakka şäherine hüjüm etmek üçin ýol açdylar. Rakkadan 40 kilometr uzaklykda ýerleşen Tapka şäheriniň eýlenmeginden soň Islam döwleti toparynyň öz paýtagty we Siriýadaky hereketleri üçin bazasy diýilip atlandyrylan şähere tarap barýan ýolda başga şäher galmady. Kürt we Arap söwüşçülerini öz içine alýan Siriýanyň demokratik güýçleri topar Tapka şäherini ele salmak üçin Islam döwleti toparyna garşy birnäçe hepdeniň dowamında söwüşipdi. Bu ýakynda Birleşen Ştatlaryň beren agyr ýaraglaryna eýe bolupdy. Strategiýa taýdan ähmiýetli şäheri we benti basyp almak boýunça hüjümlerde agyr ýaraglar bilen bilelikde Birleşen Ştatlaryň ýol başçylygyndaky halkara koalisiýasynyň howa hüjümleri we ýöriti güýçleri ulanyldy. Siriýanyň demokratik güýçleriniň ýeňeşçisi Nasir Haj Mansur Tapkanyň golaýyndaky bentin häzirki wagtda doly azat edilenligini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň prezidentiniň Islam döwleti toparyna garşy görüş boýunça ýöriti wekili Brett McGurk Tapkanyň gaýdyp alnanlygyny Twitter arkaly tasdiklady. Ortiýetiň Suudi kilisede Pokemon Go oýnuny oýnaýanlygyny görkezýän videonu YouTube saýtynda çap eden blogeri ýigrenji tutaşdyrmakda we dinçileriň ynanjyny kemsetmekde günäli tapdy. Uralyň Yekaterinburg şäheriniň suudynyň Ruslan Sokolovski üçin tutsaklyk mökleti 11-nji maýda eglan etmegine garaşylýar. Bu mesele adam hukuklaryny goraýjy aktivistler tarapyndan tanqid edilipdi. 22 ýaşly Sokolovski Yekaterinburg şäheriniň Pravoslav kilisesinde Pokemon Go oýnuny oýnaýanlygyny görkezýän videosynyň çap edilmegininden soň sentyabr aýynda tutsak edilipdi. Sokolovskiň YouTube saýtynda çap eden videosy şol wagtda 300 000 adam tarapyndan görüldi. Onuň yerleşdirilmegi agdaran oýny din bilen bagly ýerlerde oýnamazlyk barada döwlet telewizionynda berilen duýduruşyň ýa-da gabat geldi. Prokurorlar Sokolovski üçin ceza hökmünde 3,5 ýyl türme tutsaklygyny soraýarlar. Bloger öz hereketiniň zorluk bilen hiç ýyl gatnaşygynyň ýokdugyny aýdýar we özüniň ekstremist däldigini belleýär. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça baş komissary Zaid Ra'ad Al-Hussein 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň dargymagyndan soň garaşsyzlygyny eglan eden Özbegistana bu wezipede ilkinji gezek sapar edýär. Zaid ýurdun ýol başçylary şol sanda prezident Şafkat Mirziýew bilen duşuşdy. Human Rights Watch Guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça müdiri Hugh Williamson 10-njy we 12-njy maý aralygynda amallaşdyrylýan bu saparyň prezident Mirziýew başga pikirçidem etmedik we Özbegistany çeyrek asyrdan köp wagtlap berk gözekçiliginde saklanan öňkü prezident Karimowyň etmişleriniň sahypasyny öwürmek üçin pursat bolanlygyny Twitter sahypasynda ýazdy. Mirziýew 30 million ýylatdy üzüňe ýurda açmak we beýleki ýurtlar ilkinji nowatda goňşy ýurtlar bilen gatnaşyklary gowlandyrmak niýetini görkezýän käbir ädimleri ätdi. Human Rights Watch Guramasynyň Ýewropa mediýasy boýunça müdiri Andrew Stolhein eger Özbegistan öz uğrunu ütkedýänligini görkezjek bolsa, bu sapardan başga köp sady talap edýär diýdi we bu işin 1000 çemesi siýasy tutsagy boşatmakdan başlanmalydygyny belledi. Krymyň Simferopol şäherinde 10-njy maýda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň 66 ýaşly habarçysy Krymly jurnalist Mykola Semenianyň suudi işi başlandy. Suudyň 10-njy maýda geçirilen dinlenşiginde 2 şahyat çykyş etdi. Судья indiki dinlenşigiň gününi 22-nji maýy belledi. Indiki dinlenşikde Ortiýetiň federal howpsuzlyk gullugynyň işgäriniň çykyş etmegine garaşylýar. Semenianyň günäli tapılan ýagdaýynda 5 ýyl türme tutsaklygyna hökm edilmegi mümkin. Ortiýet 2014-nji ýylda Krym ýarymadasyny Ukrainadan bölüp öz düzümine goşmagyna garşy çykyş eden Krymyň ýaşaýjylarynyň ençemesini tutsak etdi. Semenianyň suudy 20-nji martda başlanaly bäri dürli sebeplere görä 3 gezek ýyda testirlipdi. Krymyň Kreml tarapyndan bellänen häkimetleri Semeniany Ortiýetiň territorial bütewligini bozmakda aýplaýarlar. Semeniany özüniň beýgünädigini aýdýar we Krymyň statusynyň henidem soragly galýanlygyny belläp öz pikirini açyk mälim etmäge hukugynyň bardygyny aýdýar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň prezidenti Thomas Kent Semeniýa garşy goýulan işi Ortiýetiň we Ortiýetçi häkimetleriň Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň jurnalistleriniň Krymyň ýaşaýjylaryna garaşsyz maglumat bermek boýunça missiýasyny agyrlaşdyrmak ugrundaky ulalaşylan tagallalaryň bir bölegi diýip atlandyrdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men ýoksan Nurwan. Belarus bilen Türkmenistan özara harit dolanşygyny $500 milyon çenli ýokarlandyrmagy niýet edinýär. Şol wagtda Aşgabatyň Minsk bilen garlykda gurulan dagmagdan baýlaşdyrjy kombinat üçin dol hasaplaşmanyny habar berilýär. Belarusyň premier ministriniň ornatary Anatoly Kalininiň 10-njy maýda ykdysady hyzmatdaşlyk goýunça Belarus Türkmen hökümetary komissiýasynyň mejlisinden soň jurnalistlere aýtmagyna görä 2016-njy ýylda Türkmenistan bilen Belarusyň arasyndaky daşary sowda dolanşygy $120 milyon aşdy. Hyzmatlar bilen bolsa 300 milyona ýetdi we taraplar bu meselede 500 milyonlyk tepkide ýetmek maksat edinýärler. Belarus metduaty odal Türkmenistan garlykda guruljak diýsanyň enjamlaryny satyn alanyna iki ýurdun arasyndaky sowda harit dolanşygynyň $320 milyon iň ýokary derejede galanlygyny habar beripdi. Belta Belarusyň telegraf agentligi Anatoly Kalininiň sözlerine salgylanyp, Belarusyň Türkmenistanyň Garawil ýatagyny gurmakçy bolýan ikinji dagmagdan baýlaşdyrjy kombinatynyň gurulşygyna hem gatnaşmak isleýändigini habar berýär. Şol wagtda Kalininiň sözlerine görä, Türkmenistan heniz garlykda gurulan we golaýda ulanmagy berilen kombinat üçin hem dol hasaplaşmandyr. Belarus bu desgany ulanmagy bermek goýunça öz synalan borçlaryny ýerine ýetirdi. Indi biz bili işleşen poturatçylarymyz material berjilerimiz bilen hasaplaşmak üçin dol hasaplaşga garaşýar diýip Belta vice-premieriň sözlerini sitirleýär. Belarus garlyk dagmagdan baýlaşdyrjy kombinat üçin hünärmenler taýýarlamak proýektini dowam etdirýär diýip Kalinin aýdýar. Mundan öň Belarus metduatyny bu ýurtdalan hünärini garlyk duranmaly türkmen studentleriniň arasynda watanyny dolanmak islemeýänleriň de jenaýaty baş goşýanlaryň da tapylýanyny habar berilipdi. Ýatladýar mart aýyny ulanmagy berilen garlyk kombinaty Türkmenistanyň maliýeleşdirmegine $1 milyard gowrak serişde guruldy we onuň işe giridilmegi bir näçe gezek ýyla süýşürildi. Sonra taraplar işleriň gijikmegine, töleýlerin wagtyny edilmezligine bir-birini aýplady. Mundan başga Türkmenistanyň işleşýän kompaniýasynyň Belgorkim Promyň batýan firmalaryň arasynda 4-nji orunda durýany, ýagny ýarym ýylda $10 milyon gola ýetki çekenine barada habarlar çykdy. Şeýle metduatda Saligorsk magdançylarynyň garlyk kombinatyny wagtyny ulanmagy bermek üçin Türkmenistany mezuri ýagdaýda iýerilýänini gaýdyrdy. Türkmen metduatyna bolsa 30 sentýarda garlyk kombinatynyň türkmen işçilerine tölenmeli aýlyklaryň gijikdirilmegi we beýlek kençilikler barada habar berildi. Şeýle-de 27-nji noýabrda YouTube saýtynda peýda bolan videoda garlyk kombinatynyň önümçilik desgalaryny dören gaýdylýan ýanyny görkezildi. Emma muňa garamazdan prezident Aleksandr Lukashenko mart aýynda Türkmenistana saparynyň öň özleriniň Sowet döwründe başarylmadyk işiň höttesinden gelenliklerini aýdy we günni. Vice-premier Kalininiň sözlerine görä Belarus guruluşçylaryna Türkmenistanyň awtolog ýollarynyň guruluşyna gatnaşmagy hem teklip edipdirler. Umuman alnanda bolsa taraplar harit dolanşygyny $500 milyon ýetirmegi niýet edinýärler. Şu aralykda Belarusda Türkmenistany ulum ýetýärde tehnik eltmek bilen meşgullanan telekeçi Ernest Alekseyev tutsak edildi. Onuň ýolbaşçylygyndaky Yarov kompaniýasy Türkmenistana 1997-nji ýyldan beri işläp, bu ýurdun ýük we ýolagçylarynyň iri üçinçisini öwürlüpdi. Türkmen tarapy Belarus resmiýetiniň garlyk kombinatynyň guruluşy üçin hasaplaşygyň gijikmegi baradaýdan sözlerine häzirlikçe hiç bir reaksiýa bildirmedi. Mundan öň Hindi metduatynyň Gawadyň topuk proýektini maliýeleşdirmek üçin maýdar tapmanyň sebäpli onuň işiniň gijikýänligini habar beripdi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän.
May ayının başından beri Aşgabatda öňkü suud edilen ýaşaýjylar söhbetdeşlik geçirmek üçin polisiýa merkezine çağrylýar ýa-da polisiýa işgärleri olaryň öýlerine gelýär diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Bu neşriň 10-njy maýda çap eden maglumatyna görä polisiýa işgärleri öň suud edilen raýatlara häzirki wagt näme bilen meşgullanýandygy, olaryň nämäniň hasabyna eklenýändiги we boş wagtlaryny nähili geçirýändigi baradaky soraglary berýärler. Şondan soň polisiýa işgärleri suud edilen raýatlaryň öň we gapdal tarapdan ýüzüni surata düşürýärler. Şeýle-de olaryň Aziýada 2017 oýunlarynyň çäginde geçiriljek islenlik çäre barmagynyň gadagandygyny duýdurýarlar diýip neşir öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Bu maglumaty Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri hem tasdiklap, soňky aýlarda şäheriň degişli polisiýa departamentleri tarapyndan türmeden boşap gelen raýatlara edilýän gözegçiligiň güýçlenendigine, olaryň öýlerine baryp ýa-da polisiýa merkezine çağrylyp soragy çekilýändigini aýdýarlar. Adynyň efirde agdalmadlygyny soran 52 ýaşly Aşgabatlynyň aýtmagyna görä, özi ýaly öň türmede oturup gelen raýatlara polisiýa tarapyndan bir näçe sorag berilip, olardan Olimpiya şäherçesiniň we protokol köçeleriniň golaýynda gedelenç etmedilik, şol töwerekde asla görünmedilik tapşyrylýar. Maňa nämäniň hasabyna eklenýän, boş wagtyňy näme bilen meşgullanýan, şu wagty içinde näme üçin işi yerleşmediň diýen ýaly soraglar berdiler. Şeýle-de Aziýa oýunlarynyň geçiriljek sebitlerine barma diýdiler. Sen anamdan açan adam, Olimpiya şäherçesiniň golaýynyna jinaýat işi çyksa, ilki seniň ýakaňdan tutarlar diýdiler. Dip türmeden boşap gelen Aşgabatly ýaşaýjy diýär. Mundan başga ol polisiýa işgärleriniň diňe özlerini soragy çekmek bilen çäklenmän, ese öz goňşy golamlary bilen söhbetdeşlik geçirip, olardan hem özleri barada maglumat alýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Olar bizim goňşularymyzdan senin goňşyň özüni talaba laýyk alyp barýarmy? Jinaýat işini edýändir diýip pikir edýänmi? Ýanyna kimler gelýär? Gijelerini öýüne bolýarmy? Bolanok diýen ýaly soraglar berýärler. Bu zatlar bizi gaty kemsedýär. Öňki jinaýatymyz üçin türmede oturup gelenimizden soň çağırlarymyzyň öňünde ýüzümüz gyzarýar. Gaty namys edýäs. Bize muhtorluk edip ýörmäge utunuňyz okmy diýerler. Munyň deregine bizi iş bilen üpçün etseler minnetdar bolardyk. Dip Aşgabatly ýaşaýjy diýär. Türmeden boşap gelen raýatlara edilýän gözegçiligiň güýçlenýändigi baradaky maglumatlary Aşgabat şäher polisiýa departamentiniň adynyň efirde agdalmadlygyny soran maýor hem tasdiklap, bu çäreniň şu ýylyň başyndan bäri dowam edýändigini aýtdy, emma onuň sebäpleri barada anyk maglumat bermekden saklandy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow öz çykyşlarynda vilayet, etrap, şäher häkimliklerine we beýleki ýolbaşçylara ýüzlenip, tutsaglykdan boşadylan adamlary iş bilen üpçün etmek boýunça çäreleri görme ýygy-ýygydan tapşyrýar. Emma muňa garamadan ýurtda türmede oturup çykan adamlaryň iş tapmakda ören kynçylyk çekýändigine, şol sebäpli olaryň tas ählisiniň diýen ýaly işsizdigine yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi aýdýar. Halkara hukuk toparlarynyň maglumatlaryna görä Türkmenistan sebitde ila sanyna düşýän tutsaglaryň sany boýunça iň öňdäki orunlary eýeleýär. Öz sebitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Ýewropada hukuklyk we hyzmatdaşlyk guramasy türkmen telewizionyanyň redaktorlary we operatorlary üçin möhüm wakalary habar bermek boýunça ýürüýte okuw seminaryny gurady. Ýewropada hukuklyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky edarasynyň beýanatyna Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen bilelikde geçirilen bu 4 günlük çäräniň türkmen telejurnalistleriniň hünärlerini, bu ugurdaky halkara standartlaryna gelmegi maksat edinendigi aýdylýar. Seminaryň dowamyny möhüm wakalary telewizioniýada habar bermegiň, habarlary toplamagyň usullaryny, habar bermegiň konseptlerini we formatlaryny hem garalanýy aýdylýar. Gepin gerdişine görä bellesek,
Türkmenistanyň Medwet işgärleriniň Ýewropada hukuklyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkezi tarapyndan gurulýan dürli seminarlarda jurnalistleriň halkara ölçegleri, iş usullary bilen tanıştyrylýanlygy barada wagtal habar berilýär. Şeýle seminarlaryň ýene biri geçen aýda Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň Medwet gullugynyň işgärleri we milli Medwetyň jurnalistleri üçin gurulýapdy. Emma media azatlygyna gözegçilik edýän halkara guramalar tarapyndan habar serişdelerini bir kontrollukda saklamakda we ýeti senzurany ornaşdyrmakda tanqidlanýan Türkmenistanyny gurungy edýän okuw seminarlarynyň netijesinde ýurtdaky Medwetyň ýagdaýynyň göze ilerlik üýtgemeýänligi aýdylýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa Türkmen telewizionynyň ýurdun içindäki we daşyndaky bolup geçýän ýeti meseleler barada dymýanlygyny aýdyp türkmen jurnalistleriniň hünär taýýarlygyny ýokarlandyrmak boýunça geçirilýän okuw seminarlarynyň bu ýagdaýa az ýa asla da täsir ýetirmeýänligini gurrun berdi. Her dürli seminarlaryň geçirilýänligi barada maglumatlar berilýär. Emma olaryň netijesinde Medwetde de, telewizionyada da göze ilerlik üýtgeşiklik ýok diýip Sultan Açylowa belledi. Gal berse de Ýewropada hukuklyk we hyzmatdaşlyk guramasy türkmen häkimetleriniň garaşsyz şol sanyny Azatlyk radiosynyň habarçylaryny tutsak astyna almagyny, basyş etmegini tanqidlap, ençemegedek çykyşam edipdi. Ýokarda da belleşimiz ýaly türkmen häkimetleri mediany tutuşlugyny kontrollukda saklamakda tanqidlanýar. Media azatlygy boýunça hasabatlarda Türkmenistan iň ýaramaz ornlarda ýerleşdirilip prezident Gurbanuly Berdimuhammedow internetiň duşmany diýilip atlandyrylýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatyň Parahat etrapçysynyň käbir ýaşaýjylary häzirki wagtda howanyň gyzgynlygy 40 gradusa golaýlanmakaly, özleriniň kondisionersiz kösenýänligini aýdýarlar. Parahat 4-2 etrapçysyndan özüni mehir daýda diýip tanıştyran ýaşaýjy, mundan 2 hepde çemesi ozal, bu sebitdäki jaýlaryň ýene azyndan onu golaýyndan kondisionerleriň sökülip aýrylanlygyny we munyň netijesinde şu günler özleriniň dürli kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýanlygyny aýdýar. Şäheriň 10 ýyl awadançylyk we Nur Muhammed Andalyp köçeleriniň çatyrynda täze awtowolog geçelgesi açylmadan ozal, ýagny aprel aýynyň soňky 10 günlüğünde Parahat 4-2 we Parahat 2-4 etrapçylarynyň köçe tarapyndaky jaýlaryň kondisionerlerini söküp aýyrdylar. Bu sebitdäki jaýlardan kondisionerleri mundan 3 ýyl çemesi ozal hem aýrypdylar. Ýöne geçen ýyl ýa-da ondan öňki ýyl ýaşaýjylar Thomson jokrama yssysyna çydaman kondisionerleriň käbirlerini gaýtadan oturdypdylar. Anha ýene kondisionerlerimiz hiç ýyl düşündürüş bermeden aýyrdylar. Howa ıssy, kondisionersiz jaýda oturar ýaly däl. Näme içjegimizi bilemzok. Ýatlak geçdik türkmen häkimetleri Aşgabat şäheriniň uly köçeleriniň ugrundaky jaýlardan kondisionerleri söküp aýyrmak çärelerini mundan 3 ýyl çemesi ozal başlapdy. Türkmen resmiýetleri tarapyndan şäheri awadanlaşdyrmak çäresi diýip düşündirilýän bu kampaniýanyň çägini müňlerçe kondisioner sökülip aýryldy. Paýtagtyň Parahat 4-2, Parahat 2-4 etrapçylarynyň ençeme ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, kondisionerler sökülip başlanmakaly, özlerini Aşgabat şäher häkimliginiň resmiýetleri diýip tanıştyran adamlar ýaşaýjylary kondisionerleriň täze görnüşde oturduljakdygyny aýdyp, bu baradaky skemany görkezipdirler. Emma Parahatyň ýaşaýjylary türkmen häkimetleriniň wada beren täze kondisionerleri kenide çenlide gaýtadan oturdup bermeýändiklerini aýdyp, olaryň sözlerinde tapylmaýanlygyny belleýärler. Ol kondisionerleriň aýrylmagynyň
ýaşaýjylary, hususan köp çagaly gojalyklary ýaramaz täsir ýetirýändigini aýdyp, munyň käti maşgalada oňşuklygyň dörümegine hem sebäp bolýandygyny belleýär. Häzir bir jaýda bir gelini ýa-da iki gelinli ýaşaýan maşgalylar köp. Jaýlarda soğuduculu otoglaryň çäkli bolmagy, maşgalalarda kimiň otogunda soğuducu bolar, kiminkide bolmaz diýen ýaly dawalaryň dörümegine hem sebäp bolýar. Şeýlelikde maşgalada oňşuksuzlyk döreýär. Meňli daýda häzirki wagtda ýaşaýjylaryň öz kondisionerlerini jaýyň girilgelerini ýer zeminlerde ýa-da üçeklerinde oturdup başlandyklaryny, emma girilgelerdäki soğuducularyň adamlary hup awandyrýandygyny aýdýar. Adamlaryň köpsi Tomsun jokrama ıssysynda gün görmek üçin alaşsyz öz soğuducularyny girelgelerde yerleşdirýär. Jaýyň her gatynda adından 3 günde çäňer işleýär. Girelgelerdäki soğuducular oturdylanda ýangyn howpsuzlygy hem gödöňünde tutulmaýar. Oňa gödökçilik hem edilmeýär. Şol sebäpli girelgelerde ýanganyň dörümegi hem juda ehtimal. Ýatladyk geçdik. Mundan 3 ýyl çemeti öň Aşgabatyň köçä tarap seredýän jaýlarynyň kondisionerleri sökülüp başlanan mahaly şäheriň käbir sebitlerini şol sanyna parahat 7 etrapçysyny käbir ýaşaýjylar köçä çykyp öz näraziligini beýan etmek üçin protest şäherlerini hem geçirdiler. Emma şonu Türkmen häkimetleri ýaşaýjylaryň nägililigine garamazdan jaýlardaky kondisionerleri söküp aýyrdylar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. 2016-njy ýylyň aprel aýynda Türkmenbaşy şäheriniň we Abaza syýahat zowlagynyň arasynda ýerleşýän Burna gowasynda 50-den gowrak ýaşaýyş çaýy ýykyldy. Häkimetler tarapyndan öýleri ýykylan hojalyklaryň en jemgyýetiniň şu gün köneçenli jaýsyz galýanlygyny we olara döwlet tarapyndan kompensasiýanyň berilmänligini ýerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Eferde adynyň tutulmazlygyny soran ýaşaýjylaryň biri bilen geçirilen söhbetdeşligi dikkatiňize hödürleýäris. Söhbetdeşligi Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Açylowa geçirdi. Türkmenbaşy şäheriniň golaýynda deňiz kenarynda ýerleşýän Burnuk diýen owanyň jaýlarynyň ýaşaýyş jaýlarynyň ýykylandygy barada aýdyldy. Şol ýeriniň ýaşaýjylaryna jaýlaryny ýykalarynda nähilek jaý berdiler, näme bilen üpçün etdiler, şolara ýer jaý berildimi? Bize şonu ýykanda jaý berilmedi. Şo ýerden guran jaýlaryňa da ölçülip berilen ýerler näçinji ýylda berilipdi? 2006-njy ýylda bara 8 sotokdan her kime şol semýetine görä etip yer berildi de, oğlum reşiýene berdi bize, dokument bermedi de reşiýene berdi. A bizim şu jaýyň ýetirip birşimide görä hallyk jaý salyp içine girdik, etdik. Soňra men dokument alaýyl diýsek, dokument beren ok. Şo bilen näçe ýyl oturduk, ýani 2016-da da Idil aprel aýynda da ýykylmaly boldy. Ýykşy ýykylmaly bolanda da biziň jaýymyza geldi de, bizim ýykmaň da öňüňde dokument hem alyp bilmedik diýsek, olur bir aýyň dowamında biz ursat etdik diye, şonda alyp ýetişmediňiz, özüňizden görüň diye. Biz bir aýyň dowamında näetip alyp ýetişmer ony, öňçak duýduruş berilmese de biz özümiz eşitip, şoň agdyna ýatyp, iýjesiden şo ýerde ýoldaşym da ýatyp alyp bilmän geldi. Biz şoň zatlara düşünmän garlyk. Näçe hojalyk jaý tanıpdy, näçe hojalyk şo ýerde ýaşaýardy. 50'den gowra hojalyk bar şo ýerde. Onuň ýerinde 2 etaj etip kurdular biri. Heýmedim 2 etaj etip kurdular. Biziň kim 2 etaj bolmasdy? Ýöne biz güýjümiz ýetdigine 1 etaj etip aldyk da. Şo ýykylmanyň öňü syýraty şo 50 hojalygyň hemmesini hakimlige çağıryp bir adam şekilli düzgün tertipli edip dokument düzetmek hakynda aýdylmadymy? Yok, hiç ýyl duýduruş berilmedi. Bizim näme şeýle duýduruş berilmedi diýemizde hiç ýyl jogap bermedi. Sen ýadygyň diýdik häkime. Näme üçin bir aý önçak, bir hepde önçak duýdurmadyň bizi? Pul takartdyk gerek bolsa saňa, näçe gerek bolsa saňa bererdik diýip gepledik. Şonda setin çykaran ok. Indi şo ýerde şo hemme jaýlar ýykylyp tekelendimi ýa, intäk ýykylmadyk jaýam galdymy? Şo ýerde bar edil suwat, 3 aý galdy ýykylmany. Şolaram edil bir ýaly erişenýäli. Şolaram häzir çekilip otyrlar. Jaý bermeden biz jaýdan kiçekkä özümiz güldürýänimiz, atýanymyz daglaşyp otyrlar. Onuň size näýlek ýagdaýda, siziň jaýlaryňyz näýlek ýagdaýda ýykdylar?
Ay bizi ağırlap yıktırdılar. Yer verecek, dokumentinizden verecek deydi. Menem aytdım, verecek yerine deydim. Bir şu at deydim. Verecek yerine yaz deydim. Dokumentleştirip deydim. Biz şu yeri materyalımı etip koruyalık deydim. Aytıp bilmediğin qaytam erti hekime bar men sana berýän deydi. Barаңda da kaçtı. Mundan getim ondan çıkıp şu kağıdan bize yalandan kağıdan berip bilmedi. Ahirine de berilen ok. Yani kıtedin caýyňyzy yıktıran häkim şu günküne çeli işläp ýörme. Ha, o işläp ýör. Caýlaryňyz yıkılan wagty nähe edip yıktılar şonu güýçlü tehnika bilen yıktılarmy, özleri işler getirdilermi? Traktor getirdi. Traktor getirip yıkıp berýär bir gaptarny. Ýükläp eksjek diye, eltip berjek diye. Hiç nemedi bilmedi, dine bize yıkıp berdi. Häzirim zatymı çarşyp ýaty. Iyi bolmagy da eltmäne yerimiz ýok. Indi men kanuny dogrusyny aýtsam, ynanam da ýok. Türkmenistanda kanun ýok, adalatam ýok, hiç zat ýok ekeni. Eden etdiler ekeni. Men şoňa göz ýetirdim. Gepler Azatlyk radio habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Rus sudy bloggeri türme basmakdan boyun gaçyrdy. Uralın Yekaterinburg şäherinde Sut 22 ýaşyndaky Ruslan Sokolowska günäl tapylandan soň 3,5 ýyl şertli tutsaglyk hökmüni çykardy. Onun günäl tapylma hukuk aktivistleriniň uly ýalgarmasyna sebäp boldy. Şertli tutsaglyk bloggerin türme salynmajakdygyny aňladýar. Sokolowski sentýabr aýynda bu oýunyň galan wagtynda awgustda Yekaterinburgdaky wadathanada Pokemon Go oýunyny oýnaşyny görkezýän videony çap edenden soň tutsag edildi. Sokolowski'nin YouTube kanalynyň şol wagt 300.000 çemesi abonaçysy bardy we onuň bu oýuny wadathanada oýnamagy döwlet telewizionyna berilen duýduruşyň ýa-da gawat geldi. Telewizioniýa ol oýunyň dini ýerlerde oýnalmaly däldigini uýdurypdy. Bu videoda kanalda yerleştirilen beýleki ýazgylarda bolşýaly ikrar edilen ateist Sokolowski gödök sözleri ulanýardy we guramaçylykly diniň üstünden gülýärdi. Netijede Pokemon videosu we beýlekler aýplamalaryň bildirilmegine alyp geldi. Prokurorlar Sokolowska 3,5 ýyl türme tutsaglygynyň berilmegini soradylar. Emma ol özüniň hiç ýyl zorlukly hereket etmeýändigini we hiç bir jähetden ekstremist däldigini öňe sürdi. Sudya Yekaterina Soponyak öz hökmünde egerde ol 3 ýyl synaw möhleti içinde kanuny bolsa şertli tutsaglygyň hakyky tutsaglyk bilen çalşyrylyp bilinjekdigini aýtdy. Şeýle dol sonra gasyndaky YouTube videolarynyň hemmesiniň aýrylmalygyny aýtdy. Soponyak medeniýetde Sokolowski'niň diňe Pokemon Go oýuny üçin ýanylýan adam hökmüne häsiýetlendirilmeginiň bir taraplylyk bolanyny, onuň ýigrenç sözü we dindarlar maskaralanyny üçin aýplanandygyny nygtady. Sokolowski hökümden soň sud jaýynyň daşynda jurnalistlere özüniň aklanmagyna garaşmanyny, azatlyga çykmagyndan ören kanagatlanandygyny aýtdy. Ol öz şertli tutsaglygynyň hakyky tutsaglyga öwrülmezligi üçin jemgyýetçiligi peýdaly bolmagy planlaşdyrýandygyny hem sözüne goşdy. Rus sudlarynyň akly hökümleri seýrek çykarylýar. Kremliň tanqyçylary bu sudlaryň köplenç prezident Vladimir Putiniň hökümeti we regional häkimetler bilen söwda gatnaşygyna girýänliklaryny aýdýarlar. Rus häkimetler soňky ýyllarda öz nukta nazarlaryndan internetde ýigrenç sözüni ýa-da ekstremist häsiýetli materiallary yerleşdiren şahslary berk aýdarladylar. Hukuk aktivistleri bu meselede açylan jenaý işleriniň köpüsiniň konstitusiýa tarapyndan gorulýan sözleri degişli bolup çykanlygyny aýdýarlar. Sokolowski esasen 2013-nji ýylda kabul edilen gapma garşylykly kanun esasynda sud edildi. Bu kanun dindarlaryň din duýgularyny kemsitmek maksadyny ýerleýän jemgyýetçilik hereketleri üçin 3 ýyl azatlykdan mahrum etmegi nazarda tutýar. Şeýle-de bu kanun dini uramalaryň işlerine gatysylmagyny jenaýet hasaplaýar we hukuk goraýjylar bu ýagdaýyň başga pikirler hem etmek üçin ulanylyp bilinjekdigini aýdýarlar. Sokolowski hökümden soň bu kanuny tanqid etdi we internetde komment, tesvir ýadan islenlik adamyň türme batylyp bilinjekdigini aýtdy. Ortiýetiň Pravoslav wadatkanasynyň täsiri Putiniň 17 ýyllyk dolanýaryşy makalyny kim-kimden güýçlenip şunky ýagdaýyna geldi. Ortiýetlileriň aglaby köplügi özlerini Pravoslav Hristiýan hasaplaýany bolsa, pikir soramalar olaryň juda az böleginiň wadatkana ýygyderli gatnaýanyny görkezýär. Hormatly radio dinleyijileri, şunun bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.